DRB Show Production Kimsi halyň aşagyndan öz perzendine miras goýup gitýär. Kimsi nije ýyllap öwrenen kärini, nije ýyllap azabyny goýup gitýär. Menem saňa ýürekden gelen şu setirlemi goýup gitýän. Bolaýdym, bolaýdym, jan oglum, han oglum. Öz oglum, diňle, ýa. Setire geçirilen ömür. Jan oglum, diňle, öwüdim han oglum, Bolmasyn ýumrugyňda hiç gan oglum, Köplüge peýdaly bol, bolmagyl san oglum, Ýüregiň akja bolsun, kelläňde aň oglum, Ene-ataňa hormatyň kän bolsun, Okuwly, işli, eliňde kär bolsun, Meniň jan oglum goç ýigit är bolsun, Diňe gowy däl, kyn günde taýýar bolsun, Söýsün alsyn saýlanja gyzyny, Wepaly bolgun, üzmegin yzyny, Diňe namazlykda eplegin dyzyňy, At dakyp aýyrma bişiren duzuny, Şerapdan, çilimden bolgun daş oglum, Toýda, aýatda bolgun baş oglum, Belkem dädeň ýaly goşgular goş oglum, Ejizläniň görüp görmäýin gözüňde ýaş oglum. Meniň bal oglum. Gara göz oglum, gazananyňy özüňe döz oglum, Jelepden guýrugyn bulaýan ýelekden, Ýany bilen şeraby ýegren ýürekden, Nesip edenden batyran bagryma, Diňe ýagşylyk dolsun kalbyňa, Dünýäň derdine aglama, Bolaýdym jan oglum. Dost saýlaňda tämizle pikiriň, Saýlama ulumsy göribin mekirin, Myhmany gysganma, Çaýyňy şekeriň sada bol salamda uzatgyn ikeliň tanamaýan ýeriňde asla görünme öwünme eşdýäňmi hiç öwünme islegiň päk bolsa arman goýma göwünde bir hili arzuw edýän seni görmek o günde gelniňi diňle şodur ýakyn syrdaşyň çala galaýsaň kän bolar gardaşyň meniň jan oglum Süýji bal oglum hiç kime daýanma güýjüňe gal oglum arzuwlara ýetjek gol etmegin kül oglum duşmanyň ýanynda aglama gül oglum ýeke hudaýa bolgun gul oglum sowmagy başar gysganyp ýygnama pul oglum meniň bal oglum Gara göz oglum, gazananyňy özüňe döz oglum, Jelepden guýrugyn bulaýan ýelekden, Ýany bilen şeraby ýegren ýürekden, Nesip edenden batyran bagryma, Diňe ýagşylyk dolsun kalbyňa, Dünýäň derdine aglama, Bolaýdym jan oglum.